Gözel Mari, köp sanly islegler boýunça gitaraňy eliňe alýan we göni 1 minutda öwrenýär. Başladyk. Ýagny akordlarymyz AM, DM, G, YM we Y7lik bar bolany. Kakuy iki variant görkezýän, haýsyny halasaňyz, haýsy özüňize ansat bolsa, şonu çalyp aýdyp bilersiňiz. Birinci kaku. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yapyaz, yukarı, aşağı, yukarı. İkinci kakuumuz birinci garanda birazcık ansatyrak varianty. Ýagny şeýlerek. Aydymyň akordyny we kakuuny öwrenen bolsak, ilni bolsa aydyma geçýär. Aydymyň sözlerini we akordlaryny ştaýda ýygyderligini goýýan we her akordyň ýygyny transpozisiýa edip miden tutuluşyndan goýup geçecekdirin. Sebäbi ýadan beýik bolan ýagdaýynda şeýdip terjag arkaly miden tutup aýdaňyzda isleseňiz soldan, isleseňiz badan aýdyp bilersiz. Hanon aydymy gysgaça heňlenip geçýär. Talip gözeller sözlesin, gidin yolda